Berqara döwletiň täze ýamynyň garkyş döwrüne hormat prezidentimiň parasatly ýol başlygyna watanymyzyň hemme taraplaryny ösdürmegine, halkymyzyň awadaşlygynyň ýigidäli ýokullandyrylmagyna gönükdirilen giň meşgul işler durmuşa geçirilýär. Şunda durnukly ykdysady ösüjiň binýady hökmünde innowasiýon tehnologiýalaryň ornaşdyrmagy, sany ykdysadyýetyň döredilmegi möhüm ähmiýete ýeder. Her kuwata Türkmenistan 2019-2025 ýyllarda sany ykdysadyýety ösdürmeň konsepsiýasyny durmuşa geçirmek bilen bagly işler maksatnamalyň esasy anyp barlýar. Çykyşlarda belirlenýär, milli ykdysadyýetimiň pudoklaryna energiýa tygyşyjy we ekologiýa taýdan arasy tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrmagy, ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek boýunça milli maksatnamalaryň ileri tutulýan ugur bolup durýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan we hormat prezidentimiň Arkadaly Gahrman Serdaramyň parasatly başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýän giň halkara hyzmatdaşlyk we maýy goýum siýasaty netijesinde ýurdumyzyň ykdysady howady berkedildi, değişli durmuş, uly kommunikasiýa we inženerçilik düzümleri kemale getirildi. Maslahatçylar netijeli zähmet çekmäge döredilýän hemme taraply şertler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaramda hem-de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hoşallyk bildirdiler. Şeýlelikde bu forum ýurdumyzda sanly we ýaşyl ykdysadyýety ösdürmek, alma we innovasiýa esaslanýan ösüjiň täze hil derejesine geçmek boýunça ýerine ýetirilýän giň meşgul işleri aýdynlygyna şekllenýärdi.